Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Prada studiyada süýlenmeni ýogşan Nurwan. Bugün 2015-nji ýylyň 12-nji noýabr, hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Özbegistanyny iň uzak türmede turan syýasy tutsaglaryň biri türkmen asyrly özbeg raýaty azatlyga goý berildi. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayetinde hökümet güýçleri bilen jeňçileriň arasynda söwgeş barýar. Awgan güýçleriniň harby forslaryny jeňçiler basyp alypdyr. Halkara pul fondy Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň kete gatýanlygyny aýdýar. Поскольку мы не знаем, как это устроено в Туркменистане, мы не можем рассуждать об этом. Habarlar günlüğümüzde bu täzelikler barada geniş maglumat alyp, Türkmenistanyny häzirden duýulýan ykdysady kynçylyklar barada yerli synçy bilen geçiren söhbetdeşligimiziň därsini. Şeýle-de bizde Türkmenistanyň ýörügi togulluklarının golayda daşary ýurda çykan gelli käriýetiň garyndaşlaryny diýen basyşy barada atşynasyň özü bilen söhbetdeşlik esasyny maglumat berer. Rabazatçylar näme gerek? Aýolar gabyr bolsunlar, olar näme etmedip ol bayramyň gurruny dälmen bilýän ony. Habarlar günlüğümüziň esasy bölümine geçmeden öňe günüň tagadyň möhüm täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Azerbaycan sudy hukuk goraýjy aktivist Arif Ýunusy saglyk ýagdaýynyň ýaramallaşanlygy sebäpli türme tutsaglygynyň öý tutsaglygyna geçirdi. Azatlyk radiosynyň Azerbaycan gullugynyň maglumatyna görä Bakuň şikaýet sudy 12-nji noýabrda Ýunusyň aklawçysynyň öz müşterisiniň öý tutsaglygyna geçirilmegi baradaky talabyny ýerine ýetirdi. Bakuň agyr jinaýatlary baradaky sudy awgust aýynda Arif Ýunusy 7 ýyl türme tutsaglygyny, onuň aýaly Leyla Ýunusy bolsa 8,5 ýyl türme tutsaglygyna hökm edipdi. Olar ykdysady jinaýatlarda aýplandy. Halkara hukuk toparlary olaryň bir kanun tutsag edilendigini aýdýarlar. Özbegistanyň tanymal oppozisiýa wekili Murat Joraýew 21 ýyldan gowrak tutsaglykda bolandan soň azatlyga goý berildi. Daşkentde ýerleşen Ezgulyk Adam Hukuklary Merkezi 12-nji noýabrda Azatlyk radiosyna Joraýew 12-nji noýabrda Daşkentiň goýundaky Çyrçyk şäheriniň türmesinden boşatylandygyny aýtdy. 63 ýaşyndaky etnik türkmen Joraýew 1991-92-nji ýyllarda özbek deputaty bolupdy. Ol 1994-nji ýylyň sentýaryny hökümeti güýç bilen agdarmagy planlaşdyrmakda aýplanyp tutsag edildi. Tarapdarlar oňa ýönkelen aýplaryň syýasy sebäpligini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hökümet delegasiýasyna ýolbaşçylyk edip 11-nji noýabrda Pekine resmi sapara bardy. Türkmen mediýasy 12-nji noýabrda gepleşikleriň iki ýurdun arasynda gurulýan Nebit gaz geçirjisiniň gurulşygyny ilerletmek maksat edilýändigini ýazýar. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisi ahir netijede 3 tranzit uğrunu Özbegistan, Kırgızstan, Kazakistan we Täjikistan uğurlaryny özüne birikdirmeli. Türkmen döwlet mediýasy bu geçirjiniň 21-nji asyryň ägir doly gurulşygyny ýazýar. Türkmenistan häzir gaz sewdasyny esasan Hytaýa garaşly, emma Berdimuhammedow 7-nji noýabrda döwlet kompaniýalarynyň topuk geçirjisiniň hem gurulşygyny başlamagyny buyurdy. Gepleyer Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar dinleýärsiniz. Prezident Barack Obama 2012-nji ýylyň awgustynda Awganystanyny gulluk edýärkä janyny geçen bombaçynyň hüjüminiň öňüne alan odalky goşun kapitanyny ýurduň iň ýokary harbysyla hormat medali bilen tyýlaglady. Florent Groberg öz edermenligi bilen gullukdaş eskerlerini ölümden halas edenligi üçin tyýlaglandy. Ol bu hüjümde agyr yaralanyp 3 ýyla golay bejergi almaly boldy. Groberg 1983-nji ýylda Fransiýada doğulup 2001-nji ýylda Amerikan raýatlygyny alypdyr. Makedoniýanyň parlamenti hökümetiň hataryna çep ganat oppozisiýa agdalarynyň goşulmagyny tasdik etdi. Bu ädim göýlekliğin günwataryň araçylyk etmegine bir aýa çeken syýasy çygyşygyň çödülmegine alyp geldi. 11-nji noýabrda tasdiklanan täze hökümeti içeri işler ministri hökmünde sosial demokrat Oliver Spasowski girýär we zähmet ministriniň wezipesi hem oppozisiýa berilýär. Britaniýanyň Kaf Sahawatlylyk fondu dünýä ýurtlarynyň sahawatlylyk derejesi boýunça 6-njy hasabatyny çap etdi. Onu Türkmenistanyň sahawatlylyk mätäç adamlara kömek bermek derejesiniň peselip 71-nji oruna düşenligi aýdylýar. Türkmenistan bu meselede 2013-2014 ýyllarda 26-njy we 23-nji derejeler alypdy. Bu derece Gallup
kampaniýasynyň 145 ýurtda geçiren pikir soraşlygy esasynda kesgitlenipdir. 2015-nji ýylda dünýä ýurtlarynyň sakawatlylyk derejesiniň öňüni Myanmar, Birleşen Ştatlar, Täze Zelandiýa, Kanada we Awstraliýa çekýär. Olar Sowet ýurtlarynyň arasynda iň jomartlary Qırgızstan we Özbegistan bolup durýar. Olar 18-nji we 27-nji ornlary alypdyr. Orsiýatyň Arkhangelsk şäher sudy täze erkegini terrorçylyk propagandasy aýyplamalary üçin 3 ýyl türme tutuklugyna hökm etdi. Arkhangelsk regional prokuraturasy 20 ýaşyndaky Şahboz Adimowy ýigrenji özükdirmekde, terrorçylyga çağırış etmekde. İnternet arkaly terrorçylygy aklamakda günäl tapdy. Derňewçiler Azimowyň internetde Orsiýatdaky musulman dällere garşy jihada çağıranlygyny aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, siz habarlar dinlediňiz, Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Özbegistanyň 2 ýyllykdan urak wagtlar türmede saklanan siýasy tutsaw, türkmen asylly özbek deputaty Murat Joraýew azatlygy goýberdi. Başdan o hökümeti güç bilen agdarmagy planlaşdyrylýyp 12 ýyl iş getilipdir. Emma soň bu möhlet ağzından 4 gezek udaldyrypdyr. Temany kardeşim Muhammed Tahir dowam etdirýär. Özbekistanda tanamal opozisiýa wekili Murat Joraýew 21 ýyldan gowrak tusaklykda bolandan soň azatlyga göberildi. Taşkentde ýerleşýän Ezgülik Adam Hukuklary Merkezi 12-nji noýabrda Azatlyk radiosyna Murat Joraýewiň 12-nji noýabrda Taşkentden golayyndaky Çyrçyk şäheriniň türmesinden boşadylanlygyny aýtdy. 63 ýaşyndaky etniki türkmen Joraýew 1991 we 92-nji ýyllarda Özbekistanda halk deputatlygyna saýlanypdy. Ol 1994-nji ýylyň sentýabrynda hökümeti güç bilen agdarmagy planlaşdyrmakda aýplanyp tutuldy. Tarapdarlary oňa ýönkelýän aýplamalaryň siýasy sebäpligini aýdýarlar. Murat Joraýew 1995-nji ýylda 12 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi. Emma onuň tutsaklyk möhleti türmäniň içki düzgünlerini bozu diýilen bahana bilen azyndan 4 gezek uzatyldy. Agzalyan aktivistiň tarapdarlarynyň aýtmaklaryna görä oňa ýönkelýän aýplamalar siýasy ähengli bolup ol tutsaklyk möhletinde dürli gynamalara duçar edilipdir. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Joraýewiň boşadylmagyna goýbaha berip onuň parahatçylykly iş alyp barýan we iň uzak wagtlap türme tutsakligynda saklanan bendidigini ma'lum edýär. Murat Joraýew belli özbek oppozisioner Muhammed Salihiň başlytanlyk edýän Erk partiýasynyň agzasydyr. Bu partiýanyň lideri Salih 1993-nji ýylda siýasy ýanamalardan başyny gutarmak üçin Özbekistany terk edipdi. Joraýew 1994-nji ýylyň sentýabr aýynda Taşkentden talap bilen Gazagystanda tutsak edilipdi. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch bu barada ýerden beýanatynda Taşkentde Joraýewiň gynamalara sezewar edilendigi, şeýle-de onuň türme tutsaklygynyň kast bilen uzadylanlygy baradaky gürünleri aýyl-saýyl etmäge çağırdy. Human Rights Watch guramasynyň Merkez Aziýa boýunça wekili Steve Severtlu Joraýewiň 21 ýyldan bäri dowzak durmuşynda ýaşandygyny aýdyp, onuň maşgalasy asla bu zulma duçar bolmaly däldi diýdi. Mundan ozal ençeme halkara guramalary türmede ýüzbeýiz bolan gynamaları zerärli, Joraýewiň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşanlygyndan alada bildirip beýanat ýaratdylar. Murat Joraýew Birleşen Ştatlaryň dowlat sekretary John Kerry Taşkentde Özbek prezidenti Islam Kerimow bilen adam hukuklary barada gürrüň edenden soň azatlyga goýberildi. Şol duşuklarda Joraýewiň ýagdaýy hakda gürrüň edilip edilmänligi barada takyk maglumat ýok. Merkez Aziýada adam hukuklaryny goramak goýunça düýbi Parisde ýerleşýän Birleşik Atly gurama Kerryniň regiona barmagynyň öň ýanynda 29-njy oktýabrda Özbekistandaky tutsaklaryň atlaryny öz içine alýan sanaw ýeredipdi. Beýanatda Kerry Joraýewiň hem ady tutulýan şol sanawdaky tutsaklaryň akwaly barada özbek ýolbaşçylary bilen gürrüň etmäge çağırlypdy. Human Rights Watch guramasy tarapyndan 12-nji noýabrda ýeredilen beýanatda hem özbek hökümeti türme tutsaklygyna saklanýan we adalatly bolmadyk sud prosesleriniň netijesinde tutsak edilen ençeme beýleki parahatçylykly siýasy tutsaklary hem boşatmaga çağırylýar. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Muhammed Tahir dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleşiklerimizi Owgan temasy bilen dowam etdirýäris. Demirgazyk Owganystanyň Faryab welaýatynyň gelýän habarlara görä jeňçiler RBK atly söwüşçüler toparynyň käbir wekillerini gabaga salypdyrlar. Temany kawulla habarçymyz Şaymerdan uly Murady dowam etdirýär. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleri dartgyllygyna galýar. Welaýatyň Pushtunkot atly etrafynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. 40-dan gurrak RBK atly yerli yaragly jeňçileriň gabagyna düşüpdir. Awgan güýçleriniň harby postlaryny jeňçiler basyp alypdyr. RBK atly yerli yaraglylaryň komandiri Gulam Kadir Temuryň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, yerli yaraglylar bilen jeňçileriň arasynda uruş dowam edýär. Awgan güýçleriniň harby postlary jeňçileriň eline geçdi. Etrafyň köp ýerini jeňçiler ýeledi. Talibana garşy görüş alyp barýan onlarça yerli yaragly jeňçileriň gabagynda galýar, dip komandir aýdýar. Jangyrony bor, tobla hamla qilgan tarafdan pulsa ma'lumsiz ham ko'tanam tasarruf. Pushtunkot etrafynda yerli yaraglylaryň jeňçileriň gabagyndadygyny Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi hem tasdiqlady. Etrafyň kelleşak atly sebti jeňçileriň kontrolyna geçipdir. Gabagynda galan güýçlere hökümet hem kömek edip bilmändir. Şunday waka bar, ula albatta Arbaki emas, Kezişoy mardymy. Pushtunkot etrafy Meýmene şäheriniň golaýynda ýerleşýär. Etraf arkaly jeňçiler awalam welaýatyň paýtagty Meýmene şäherine hüjum edipdi. Pushtunkot etrafynyň territoriýasy Meýmene şäherini 4 tarapdan dolap alandyr. Şu sebäpden Faryab welaýatynyň merkezine etrapdan howpawan ýar dip Haşimi aýdýar. Pushtunkot merkezi Meýmene şäheriniň içinde katta uluslarly we qarýasy köp soasy. Faryab welaýatynyň Gormaç etrafynan jeňçiler basyp alypdy. Etrafy jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak Awgan güýçlerine henüz başartman gelýär. Deputatyň aýdyşyna garanda Gormaç etrafynda ýagdaý gowdal. Awgan güýçlerini ok ýarag we harby enjam bilen üpçün etmek kyn. Çünki ýollary jeňçiler ýapdy. Gormaç etrafy jeňçileriň iýeçiliginde galýar, dip Haşimi aýtdy. Şahat hamlasy bar edi Talibanlaryny. Faryab welaýaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda jeňçileriň hereket edýändigini deputat aýtdy. Jeňçileriň arasynda Merkez Aziýaly militanlaryň bardygyny deputat ma'lum etdi. Ula Türkmen sarhadyga, Türkmen sarhadyga ýygylýşady, oşerge baradalar. Türkmenistany bar, Tajikistany bar, şulary bar. Awgan türkmenlerinden hem jeňçilere goşulýanlaryň sanynyň gitdigiçe artýandygyny deputat belläp geçdi. Şaymerdan uly Murady, Kabuldan Adatlyk radiosu. Gepleýär Adatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi türkmen temasy bilen dowam etdirýär. Halkara pul fondu Türkmenistanyň jemi içerki önümiň ösüşiniň 2015-nji ýylda 3% jemesi peselendigini aýdyp geljek ýylda bu peselişiň 4% çenli düşüşükdigini saklaýar. Aýdylmagyna görä, türkmen ykdysadyýatynyň näki peseliş dünýäde neft gazynyň bahasynyň aşağı gaçmagy hemde türkmen gazynasyna gelýän girdejiniň kemelmegi bilen baglanyşly bolup durýar. Bu temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Halkara pul fondunyň öz missiýasynyň 4-nji we 10-njy noýabr aralygynda Aşgabat eden saparynyň ýa-ni çap eden maglumatynda Türkmenistanda ykdysady ösüş görkezijleriniň peselýänligi aýdylýar. Maglumatda Türkmenistanda umumy çerki önümçilik derejesiniň geçen ýylky 10,13%-dan şol 7% düşenligi bellenip, indiki ýyl onuň ýene peselip 6% töwereginde boljakdygy çak edilýär. Halkara pul fondunyň Türkmenistana sapar eden resmi toparynyň ýurdun hökümet resmiýetleri, parlament agzalary, hususy sektoryň we diplomatik jemgyýetiň wekilleri bilen makroiqtisady ýagdaýlary, ykdysady kynçylyklary we ileri tutulýan syýasy meseleleri maslahat edendigi resmi maglumatda habar berildi. Missiýanyň ýolbaşçysy Björn Rother Aşgabatda saparynyň netijesinde çap eden beýannamasynda şeýle diýär. Türkmenistan soňky 10 ýyllykda durnukly ykdysady ösüş görkezdi. Häkimetler gowy planlaşdyrylan uglevodorod sektory arkaly neftiň we tabii gazyň bahasynyň ýokary bolan döwrüne her adam başyna bolan girdejini 2 hisseden köp ýokarlandyrmak üçin peýdalandylar.
Bu uly möçberdäki döwlet investisiýalaryna şol sanda sosial uğurlara maýa ýatyrylmagyna mümkinçilik töretdi. Üstesine eksportdan gelýän girdejileriň uly bölegi rezerw hökmünde saklanyldy we 2015-nji ýylyň oktyabr aýynda bu 30 aýlyk import möçberine barabar boldy. Halkara pul fondunyň resmiýetiniň bellemegine görä şol bir wagtda diversifikasiýada we ýurdun ýaşylaty üçin has netijeli iş ýerlerini döretmekde hususy budagyň ösüşinde kynçylyklar saklanypdyr. Hökümet muny öz siýasatynyň ileri tutulýan uğurlary hökmünde görkezipdir. Maglumatda 2014-nji ýyldan beri Merkezi Aziýanyň daşky şertlerini agyrlaşdyrýan sarsgynlaryň bolanlygy, hususan da neftiň we tebii gazyň bahalarynyň pese gaçanlygy ýurtlaryň Orsiýet we Hytaý ýaly esasy sowda partnýorlarynyň ykdysady ýagdaýynyň gowşandygy agzalýar we munyň netijeleriniň hem uzaga çekçektigi bellenýär. Bu ýagdaýyň umumy çerki önümçülük derejesiniň pese gaçmagyna da täsir ýetirjekdigi aýdylýar. Türkmenistan üçin 3 ykdysady sarsgynyň umumy çerki önümçülüginiň 2014-nji ýylyň 10% derejesini 2015-nji ýylda 7% we 2016-njy ýylda 6% çenli pese düşürjegine, nefit gazyň bahalarynyň peselmeginiň we büdjet investisiýalarynyň azalmagynyň muňa sebäp boljakdygyna garaşylýar diýip Halkara pul fondunyň Türkmenistana tapar eden resmi toparynyň ýolbaşçysy Björn Rotheriň beýannamasynda bellenýär. Bu dokumentde şeýle-de uglevodorod serýişleriniň eksportyndan gelýän girdejileriň azalmagynyň netijesinde ýurdun daşary ýurtlardaky pul hasaplarynyň we döwlet büdjetiniň girdeji hem çykdyjy bölekleriniň arasyndaky tapawudynyň azaljakdygynyň çak edilýänligi aýdylýar. Şeýle-de Halkara pul fondunyň bellemegine görä Türkmenistanyň daşary ýurt ýaşlandyryş fondunda jemlenen pullar Türkmenistana döwrün kynçylyklaryna garşy durmagy mümkinçilik berip biler. Türkmenistanyň daşarky howplara garşy durmagy ukybyny güýçlendirmek, umumy çerki önümçülük derejesini saklamak üçin mümkinçilikleriniň regionyň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilende has ýokarydygy hem bellenýär. Emma munyň üçin reformalaryň bazar ýörelgelerine esaslanmalydygy aýdylýar. Halkara pul fondunyň Türkmen hökümetiniň reformalary geçirmek boýunça tagallalaryny siýasy konsultasiýalar arkaly goldamaga makroiqtisady statistika, pul kredit siýasaty, salgyt büdjet siýasaty urlardan ýurdun mümkinçiliklerini artdyrmak boýunça işleşmäge taýýardygy aýan edilýär. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gözelüň maglumatyny dinlediňiz. Türkmen ykdysadyety baradaky görüňi dowam etdirýäris. Türkmen ykdysadyetinde bolýan zatlardan analitikň gözi bilen seredilende nähil netijeleri çykaryp bolar. Azatlyk radiosy bu barada Orsiýetiň Rosbiznes Consulting agentliginiň analitika bölüminiň müdiri Aleksandr Yakovlew bilen söhbetdeşlik geçirdi. Kärdeşim gözelüň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Halkara pul fondu Türkmenistanda ykdysady ösüş derejesiniň peselýänligini, onuň geçen ýylky 10%-dan şu ýyl 7% düşenligini, indiki ýylda bolsa 6% çenli peseljekdigini aýdýar. Bu sanlar nämeden habar berýär? Темпы роста ВВП, хорошие темпы роста, почему нет? Umumy içerki önümçülük derejesi barada aýdylanyny bu gowy görkezdiler. Muny Aziýanyň beýleki ösýän ykdysadyetleri bilen deňeşdireninde elbetde Hytaý we Hindistan ýaly bolmasa da şolara ýakyn dereje bolup durýar. Deňeşdirme üçin eger Orsiýetiň görkezdilerini alyp görsek, şu ýyl ösüş -4% bolar. Indiki ýylda minus bolar. Ýewropanyň köp ýurdunda ösüş 0 derejesinde, ençemesinde atyrsatyl, ABŞ-da 1%-den täher gowrak. Şeýlelikde 5-6% ösüş gowy görkezdi hasaplanýar elbetde. Geçen ýylky 10% çakdan aşy ýokary görnýär. Munyň sebäplerini düşünmek üçin ýurdun umumy içerki önümçülüginiň guruluşyny öwrenmeli. Ýöne umumyň aýdylanyny agdalan sanlar peselmek bilen hem bolsa ýurdun ykdysady taýdan ösýänligini görkezýär. То есть это экономический рост. Emma Türkmenistanyň resmiýetleri öz statistika maglumatlarynda ýurdun ykdysady ösüşiniň ýokary derejede saklanýanlygyny habar berýärler. Статистика наука хоть и точная, но как говорится, мать лжи. Statistika taýyklyga esaslanýan hem bolsa, oňa ýalançylygyň öýjügi diýilýär. Şonuň üçin sanlara düşünmek üçin olaryň nädip hasaplananyna düşünmeli. Sebäbi hasaplamagyň bir näçe usuly bar. Ýöne meniň pikirimçe Türkmenistanyň ykdysadyety barada aýdylanyny ösüşiň 5-6% derejesinde bolmagy hakykata ýakyn görnýär. 5-6% мне видится нормальный. Ösüş görkezüjileriniň pese tarap uğur almagynyň täsiri ýokmy? Это просто говорит о том, возможно, что экономика охлаждается, происходит некая... Bu milli ykdysadyetiň biraz
gowşaýanlygyny, ykdysady ýa-da gaýdaşlygyň biziň düşünşimize görä belli bir derejede ýumşak geçýänligini görkezýär. Bu hakyky çökkünlügiň ýokdugyny, emma şol bir wagtda güýçli ösüşiň çäklenip gowşap başlanýanyny aňladyp biler. Biziň Aziýanyň iri ýurtlarynyň mysalyny görüşimiz ýaly bu ýagdaý güýçli ösüşden soňky gowuşgunsyzlyk kem bolup biler. Bu kadaly bir ýagdaý. Has takyk düşündiriş bermek üçin her bir ykdysadyýaty aýratynlykda alyp görmeli. Onuň strukturasyna, umumy içerki önümçilik derejesini kesgitleýän uğurlaryna aýratynlykda seretmeli. Ähli ykdysady we makro ykdysady görkezler hasap almaly. Ilatyň alyjylyk, iş bilen meşgullyk, demografik derejesini göz öňünde tutmaly. Üstesinde dünýäde häzir uly ösüş ýok. Köp ýurtlaryň şol hany Hatyň ykdysady ösüşi haýallayar. Hatay tutuş Aziýa regionu üçin kesgitleýiji uğur bolup durýar. Bu prosesleriň hem täsir ýetirýän bolmagy ähtimal. Всего азиатского региона вполне вероятно, что это и с этими проблемами и процессами связано. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Gödeliň orsiýetli analitik Aleksandr Yakovlew bilen türkmen ykdysadyýaty barada geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmän. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen ykdysadyýaty barada görüňi ýurt içindäki pikir garaýşlary bilen dowam etdirýär. Eýsem türkmen ykdysadyýatynyň näki peseliş diýilýän ýurt içinde nähili haýsy urlarda görünýär. Kärdeşim Sahra bu arada yerli synçy Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Şol söhbeti bilelikde dinläliň. Aman Rada Halkara Valyuta Fondu Türkmen ykdysadyýatynyň peselýänligini aýdýar. Bu ýagdaý adamlaryň durmuşynda nähili nirelerde görünýär? Ýurtda resmi derejede ykdysadyýatyň çok däli hakynda hiç belli maglumat ýok. Ýöne kerebinden fiillanynda ykdysadyýatda ösüşüň togtaýanlygyny käbir faktlar arkaly gytaklaryň göz ýetirse bolýar. Meselem ýylyň başyndan başlanyp kommunal kwartiralara tölenýän tölewleriň bahasy 10 ora kymmatlady. Ýa bolmasa şuýlyň sentýabr aýyna Krasnoyarsk şäherine getirilen ýaşullyň nowatdaky maslahatyna odal mugut berilen ýa-da limiti hasyna berilen bir topar zatlar meselem tebiği gazy, suwy, duwy, inni mugut etmelerle hem narh tölenmeli etmeleri hakyna hem de elektrik energiýasynyň da edilşeýli limit bilen berilmegen behetmek hakyna ýaşullar maslahatynyň tribunasyndan altyda adam çykyş etdi diýmek olaram şol döwlet ykdysadyýaty, döwlet siýasaty bilen baglanykda çykyş edýän adamlar. Amanrada şu ýylyň başynda Lewap welaýatynda käbir idare kärhanalaryň işgärlerine aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýändi ýa-da käbir idare kärhanalarynda bolsa iş orunlarynyň kemeldilýändi barada maglumatlar gelip gowuşdy. Siz şoňa meňdeş maglumatlary eşitdiňizmi? Beýleki welaýatlarda ýa-da umuman Aşgabatda? Aşgabat şäherinde hem de men berek yerim Ahal, Balkan welaýatlaryny döwlet edaralaryna işleýän adamlaryň aýlyklarynyň ýyzykdirilip berilýänligi hakynda hiç belli fakt ýok. Ýöne hukuky edara kärhanalaryň özleriniň iş hakyna tutan işgärlerine şertname hakyna işledýän adamlaryna öz wagtynda aýlyk pully tölemeýänligi hakynda faktlar bar. Olaryň kiçigirme edarada meselem häzir Türkmenistanyň senagatçylar we telekesiler birleşiginiň aglawy bolup durýan bir topar guruluş firmalaryny şuna mysal getirse bolýar. Şo firmalaryň da käbiri özüniň hakyny tutan şertname maglaşan işgärlerine
aile haklarını giziptirip kenmen bir ay kenmen ay yarım giziptirip beren faktlar var. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanyň ýüri togurlyklarynyň tanymal türkmen atşynasy Gelli Käriýewiň Aşgabatdaky garyndaşlaryna basyş edýänlikler hakynda habarlar çykýar. Gelli Käriýewiň Azatlyk radiosyna beren gurrungyna görä bu ýagdaý onuň daşary ýurt medeniýeti bilen eden söhbetdeşliginden soň başlanypdyr. Kardeşim Gödeliň Moskwada ýaşaýan Gelli Käriýew bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläriň. Türkmenistanda ýaşaýan iniňizde häkimetler tarapyndan basyş edilýänligi ýa-da iniňiziň basyş astynda dy barada maglumatlar peýda boldy. Näme boldy? Şu arada bize gurrun beräýsiňiz. Interview çıkan günün ertesi Jaňatda bayram diýip inim bar men. Jaňatda ondan mundan sonra berdi maňa. Menem geňem gördüm. Bu at näme maşgala bir näme düşündi onuň daş töwrüni gatyş barda onuň. Men bilen gurulşanda ol aýsen çykyş edipsiň diýerler, hanjy çykyş etjek gelýdiň näme menem diýdim bayram janydy. Menem bolşalyk näme soraýarlar aýtdylar. O başymyzdan geçen zatlar aýtman. Näme çekinýän diýsem ay näme gerek sen bulardan gurulşyk bolup aýsen öz atyň bilen itiň bilen bole bermeli näme gerek şolar diýip bir gaýta diýýär men onuň gurrundan maňlaýan onuň diýmek siziň iniňiziň siz bilen gurulşyşy aýdan zatlary adaty bolmadyk ehengde eşitildi siz üçin şeýlemi? Ýok ola bir onuň län sözleri zatlarym edil bayramyň hälisini gepini gurrungyna eşitilýän sözler bir hili resmi sözler arasında kaptanna adam oturup bara kaptandan biraz burada berliýäni meňleýärdi bolýan kyryn. Rabaza şiitlikler näme gerek aýollar gawr bolsunlar, olar näme etme diýip ol bayramyň gurruny dälmen bilýän ony. Ol ozatlara baş goşup beren adam näle ol diýeni onuň şu taýdan Aşgabatdan bäri gurulajak bolsa bolmana munduňa $2 pul tölemeli. Bayramda ona pul ýok. Ol köňe maşinlen aýlanyp barabir çek-çekçilik puluny gadan aýmasa ýa-bir öýe bir buhanka çörek şoňarak nemetmese ol wazatlara beýtirip bir saat gowrak gurulşdy menden ol. Men onu köşeşdirip bilmedim sebäbi bolýa bayram goýuny köşeş bolmay nemetme ýok sen diýdiň näme gerek şolatlar. Ay men öz pikirim şol sen şu zatlara Osman şeydir ýöne öz itiň bilen atdy. Abolmany itiň bilen atymyň gurrunda dedim. Geldi ağa, siziň iniňiz öňem Türkmenistanda häkimetler tarapyndan basyş astyna düşüpdi. Siziň türmäge düşmeňizden soň oňa da gysyş edilipdi. Ol bazarda ol menim türmäge ýanky meni 2000-nji ýylyň 30-uny yığnadılar, prokurorun sansası bunu da yığnadılar da yankı bana Nazarov bilen Haytkaýew şenli çykyş etdi. Men atawurladım, näme etdim diýip çykyş etdi telewizorda bana. Men o zatlar çykyş etmem diýdim. Halalarda ertesi del biruny bayramy getirdiler de toga tutdular. Onuň bayramy şoň esasynda yankı basydym. Ol 3 safar açydy ol toklaryny. Soňa bolýa diýip o çydar ýaratdy. Derlip onuň bana soňanyň eşitdim onu ol bazarlyk. Geldi ağa, iniňiz basylanda gynamalara sezebar edildimi? Şolara basyş nähil edilýär? Umuman adamlara bir günäni boyun aldyrjak bolamlarynda. Gorkudylýarmy, näme edilýär şöyle? Ýok, gorkudylman onu vurup, ýenjip, toga tutup şeýtir boyun aldyrdylar onu şu men atdylar onu. Şoň esasynda da basyldy bayram onu. Onuň basyldymy aňarda da näme ol? Ota baran adam hiç açyn awat galmýar. Hormatly dinleyijiler, türkmen atşynasy Gelli Käriýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizi sağlara kesme habarlar we ýazgydaky gepleşiklerimiz bilen dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.